mal ýaşy. Adam olup adam kadrını bilmeyen onun yine otlap yürün mal ýaşy. Sözlü gönlü söz manasyny bilmeyen onun yine sözlemeyen lal ýaşy. Hudaýym saklasyn şerden gafardan. Minnetli aş azı olur zehirden. Ey yaranlar bir bazarsız şehirden onun kibir gulap yatan şöl ýaşy. Her kimin özüne müsürdür sayi, yadından sıkmayır bayramı toyu, zan sağlığın bolmaz hiç deni tayi, ağşam yatıp ertir şükrün kıl ýaşy. Bir biwefa ýara gülüp bakandan, şirin zani aşwadana yakandan, yat ýyllarda musafirlik çekenden, ursa sökse, horlasa da iyil ýaşy. Magtym uly, sezde ulsen her wagtdan. Bu dünya tutturmaz şeýrikdir diýipden, aňarsy gelmeýän gury bat gepden, ondan kibir şula böten ýel ýaşy.